Kep gezdirmeklik bir günah kebire. Hadysda gelýär, La ýedhulul jennete, jennete girmer kim kep gezdirýän adam diýip. Kep gezdirmeklik taýfa taýfany uruşdyrýan zat. Taýfa taýfany uruşdyrýar. Onsoň şo taýdan şuňa habardar bolmaly. Heleliň arasynda şi beter kän tapylýan zat. Nälekem Fuzeýl ibn Aýaz rahmetullahi aleýh aýdypdyr, üç amal bar diýipdir ki, adamyň hemme amalyny berbat etýär. Namazyňda pozýar, namazyňda sogabyny berbat etýär. Arazaňda pozýar, dehretinde pozýar. O näme amal? Üç däne amal diýdi. Bir gybat, bir sohançyny kep gezdirmeklik, bir-de ýalan diýdi. Gybat diýenleri näme? Musulman doganyň yzyndan keplemeklik, ki şo şony eşidende gyn görjek. Aý gybaty däl, sypaty nauzubilla, şu gybata halal diýmek adamyň imanyny hatara oklaýar. Gybat etmeli däden. Biri sen jemde otyrsyň gybat etýämi? Haýt bally otur, gybat etme. Aýdanyňa gulak asmaýarmy? Turup gitme şu ýerden. Oturmaly däl şu jemde. Otursak biz hem şonuň hesabyny ýazyljak, Hudaý saklasyn. Turup gitme şu jemden. Gybat etmeli däden. Ha. Elbetde, näçe adamyň gybaty dogry diýýär. Bir bolýar zalym patyşa. Wagan zulum edip beren bolsa bir zalym patyşa bar. Şoň yzyna keplemekde irat ýok. Ikilenjiden bir bar, onuň munuň başyna külah goýup gezip ýör. Bu şeruryň biri. Adamlara tanıtmadan üçin şähetde doly yzyna sıraň başynda adyny gürrüň etmekde ha. Şähetde o da falany habardar boluň, şu falany ýagçylanyp gelýändir, tüýjülenip gelýändir. Şol habardar boluň mamlaňyza, şu adam başyna külah goýýandyr ha. Şähetde şonuň yzyndan gybat etmekde ejaza. O bir ýerde bar, pygamberiň täjini başynda goýupdyr. Pygamberiň sakgaly eňeginde, pygamberiň donuny mensurak geýipdir. Yslamyň tersine bara hem herekatlar etýär. Ýok, ýok namazlar döretýär. Şerigatda ýok zatlar orta oklapdyr. Şonuň hem yzyndan keplemeklige şerigat ejaza beripdir diýýär. O-da näme hetde? Şähetdeki şony tanydylsyn merdime. Şähetde. Pes gybat bir haram zat musulman dogan. Allah Teala Kuranda Gybat etmekligi öz musulman doganyň ölüp ýatan doganyň etini iýmeklik diýipdir Hudaý saklasyn. Onsoň şundan gaty habardar bolmaly. Hudaý nekerde biriniň gybatyny etdirsiňmi, göreňde zaý edeňde palany şeýle şeýle adamlaryň bir-birine haky bolýandyr, maaf edeweri öz hakyňy diýipdir, bar şoňa näme etmeklik aýtmaklyk gerek musulman dogan. Oňa beý diýmeli-de palany men seň gybatyňy etdim, sen bagyşlaweri meni diýip. Beý diýmeli, adamlaryň bir-birine haky bolýar, sen maaf et diýmeli. Kep gezdirmeklik Dogan dogany uruşdyrýan zat. Ýalan aldamaklyk. Oglanjyklar hem aldaman ejady ýok. Ber bärik gel, bäş men saňa berjek. Emma bermeseň, şunda bir ýalan hesap bolýar. Belki oglanlara dogryny aýtmaly we aýdan kemiňde näme bolsa şonda durmaly musulman dogan. Oglanlar şu hukun meni senden öwrenýär. Oglana palanjan bärik gel saňa palan zat berjek, mundan kümede barsaň saňa çarçaga berjek, mundan palan palana da berjek. Emma şu kefiňden ýürekden äbermek niýetinde ýok. Şuny hiç wagtda ýalan alnamaly däl. Eger ýüregiňde bolmany almaklyk ýok, ýöne hem intöri oglan bar ahym bir aglamadan bir zatdan goýdurjakdy aýtsaň näme bolýar? Şuda ýalan hesap bolýar diýipdir pygamberimiz. Ondan soň ýene bir zat bar. Türkmen bir zat eşidipdir, inşallah diýseň ýalan bolmaýar. Inşallah saňa saňa çarha berjek. Inşallah saňa matura berjek. Inşallah saňa palan etjek. Indi oglanlar näme etýär? Bilýär-de şo däde inşallah diýdi. Ýene agaşa Allah oty. Däde, inşallah bolsa maňa gerek diýip aýtýar. Dädem inşallah diýdi, ýene ýere Allah diýdi. Beýtmeli däde, oglanlara öwretmeli. Däde çarha berjek, ogul şu wada pulum ýok. Ha men saňa aberendim hem ýalançy. Allah'tan nesibini ber, da bolsa bolar. On görer soňra. Heni bir bolup duran zat. Dost dogrujagyny aýtmaly oglan guşaga. Ata bin Sahab aýtýar, Allama Şabi rahmetullahi aleyhiň ýanyna bir hadys aýtdym diýýär. Pygamber aýdýar, La yedhulul jennete safiku demi. Jennete girmer nahak gan döken adam. Ve la meşşaun binemime kep gezdirýän adam. Ve la tajir bir tajir eke derse diýýär, wam iýýär, nuzul alýar. Şu üç nefer jennete girmer diýipdir pygamberimiz. Kim? Nahak gan döken adam. O bir tajir eke Derse alýar, wam alýar, nuzul alýar. Ol üçlenjisi näme? Bir onuň munuň ana kep gezdirip bir adam. Men heýran galyp soradym diýýär. Ne yaparym bu diýýär. Hop, nahak adam öldüripdir. Oňa jähennemiligini belli bir zat. Rebahardak Allah Teala Kurany elam jeň edipdir. O şu kep gezdirmeklik ne Allah Teala bilen deň edipdir. Adam öldürmek bilen, reba iýmeklik bilen gelip şu kep gezdirmekligi, o kepin oňa, on kepin oňa üz-üzüne kep hak etip bermeklik. Şundan Allah Teala şular bilen pygamberimiz şular bilen bilip şunu beýan edipdir. Onda ol aýtdy diýýär ki, kep gezdirmek adam öldürmä-de eltýär. Onuň munuň malyny nahak iýmä-de eltýär. Her bir zada eltýär musulman dogan. Onsoň şo taýda näme etmeli? Habardar bolmaly biz hem ki, şi teleke gylyga mubtala bolamaly we bahylçylyk. Göripçilik. Şular teleki-teleki ahlaklar. Şuň hakynda Alla sygynmaly. Ýa Alla, sen meni sakla. Nefs adamyň nefsi bahyl. Näme? Wa min şerri hasidin iza hasad diýýäňä. Ol bahylyň bahylçylyk eden wagtyndan ýa-da men saňa sygynýan, nefsiň bir bahyl zat musulman dogan. Şu nefsiň bahylçylyk etýän wagty bar, şonda Hudaýa sygynmaly. Auzu billahi mineşşeýtanir Bir maşyn alypdyr, bir motor alypdyr, bir öý salypdyr. Ho Hudaý Taala beripdir-da. Şoňa nefsiň bahylçylyk etjek bolýar. Şonda Hudaýa sygynmaly, şu teleki gylyklardan nejat tapmaly. Bahylçylyk bir dertçi. Ulakam bir dert. Bir kişi bahylçylyk äwwelin günahy ki ýeriň ýüzünde gan dökdürdi we äwwelin günahy ki asmanda Allanyň dergahyndan kowdurdy. Asmanda kim bahylçylyk etdi? Iblis bahylçylyk etdi. Ýeriň ýüzünde kim bahylçylyk etdi? Gabil bahylçylyk etdi. Gabil öz almasyny almany Habile bahylçylyk edip, oň alanyny izdiwaç etmesini izdiwaç etjek bolup bahylçylyk etdi. Şu bahylçylyk sebäbi näme boldy? Yzy adam öldürmäge bardy. O asmanda-da Iblis Adama ta bahylçylyk etdi. Şo bahylçylyk näme boldy? Nämä sebäp boldy? Şoň yzy Allanyň dergahyndan kowulmaklyga sebäp boldy. We şu günki gün hem şeýle musulman dogan. Şu bahylçylyk bir ulakan bir dert şu adamlaryň wujudynda. Emrazy batyny şi. Şu bahylçylykdan, göripçilikden ha Eger biz nejat tapjak bolsak, şuň ýekeje bir ýoly bar. O-da näme? Alla sygynmaly. Ýa Alla, meni bahylçylykdan goraýawor. Ýüregiň haýsy bir zada şeýtan weswese etse, näme etmeli? Şoňa Hudaýa sygynyp dur, şony şeýtmeli.